inni geçin yürekleri açın fikire batıp çun Gürletmede için iyip için tansa geçin Kıymalasın bedenin hem saçın Önkü zonka kaygılarından açıl Size berdi dimedi hiç kim kaçın Hani koşulsa da sen çaykanı Bu çaykanı del tankanı Gel hedil tağımın dağıtmanı Hovlukma öye kaytmanı Yine gülecek bol tansa dolacak bol Bu tansın tolkununa koşulacak bol Hedilikten öz payına alacak bol Senem edil hemayalı bolcak bol Yine şeydim Oyna yine şeydim Oyna yana şeydim Oyna yana şeydim Yine saadiyete nok hareket Hani gel ona hareket et Farkı yok sağmayada çep Kıymalar bedenini titret Dımışlığı yap Ötansını tap bile kaytalap Sede tadı rap Bereyin o kap Bilsen kaytalap Kaytalı menin bilen bile Henin bilen bile Demin bilen al demini menin bilen Sen kaytalı men hareketimi bile Tenin bile elin bile Hem aklı bedenin bilen Gel hiç kimi görme Yak bolma dama şat Govu bolur tap Bilsen kaytalap Tut bu sözü yak Durma alcırap Tut bu sazı kap Gerek del çırap Şeydim Oyna yine şeydim Oyna yana şeydim Oyna yana şeydim Men gonum by Men gonum by Men gonum by Cüvede it olaya sonra da men gonum by Sen armanlarda Men armani geyerin Karamda da Men birinci yarışa Barmamda da 3 kilo altın Barmağımda Ağır başılık var anımda Kanın başka dat yok kanımda Yanımda kılarım yanımda Oğlulama bayram alıda Barbamıda Tanımadık bamini Tanımayan bamıka Bol yamıka Dama dol yamıka Deyip oyda kan Bol yanınka Ardu yollaka Onu yollakat Emme kişi ödünün kiçin Yanına ullakan Bala sen kim? Seni tanımadım Men in pesimim Del senin ganimadım Sen şagirt delken Men eyyam halipadım Setirlemde kim yok Soray mergen halipadım gonum by Men gonum by Men gonum by Cüvede it olaya sonra da
cross bize beterken rahat gerek gel dost bize yeter uzatılan gol bize yeter ünkü yürülen yol mani gözlemek her aydından mani gözlemek her aydımdan akıl gözlemek her alımdan bize ken yaktı gerek gel bolya ayın kam oturup işten yata bilen aydımı hiç açan işten sayla ta kaydını unima işten Diyem Allah'la kaybımı yürek istem yapmadı ayıbımı Gunum bay Men gunum bay Men gunum bay Cüvide it ulaya sonra da men gunum bay В небо выше, космос ближе, снова в движе, я на афише. Раньше не мечтал о том, что сегодня имею. Пока ты спал, я делал то, что умею. И пусть не роли на руках, но в моих мечтах кэш перевозят карго. И пусть каждый новый день это хардкор, но каждый мой новый день начинает мажор. И пусть не мажор, временами жор накрывал так, что там дикий ор, дикий спорт. Левый понт, ты моё, левый понт, ты мой порт. Левый понт аж до рвоты, микро сейчас рванет. Я четко знаю, чего я хочу. Меня зовут Цели, и к ним я лечу. Мимо серых людей и старых лачу. Я исполняю трюк и набираю высоту. Men gunum bay Men gunum bay Men gunum bay Cüvide it ulaya sonra da men gunum bay Men gunum bay Men gunum bay Men gunum bay Cüvide it ulaya sonra da men gunum bay Портится еда в доме, духота, так жарко, как в бане. Супер цены и рассрочка 0% на всю охлаждающую бытовую технику. М-Видео. Что за... Чего разлегся? Вставай, нуб, нам катку тащить. Где я? В ущелье призывателей. Пошли, я все покажу. Эй, какого... О, наша команда. Это Дариус, он топер. Топер? Ага, всего нас 5, а в ущелье призывателей 3 линии. Ты можешь выбрать одну. Топ, мид или бот. А между линиями лес. Там жуткие монстры. Salam oğlunlar gıydılar. Hemmede salam. Hoş gördük bağırınızdan. Hoş geldiniz. Bugün nesip edilen oyunlarımıza başlayat. Hazır 23:00'da başladı aydiyalar. 23:00'da başlar. Adamız ken normal ne? Başladı olmalı. 23:00'da girin derevdan. Birinci komandada Qaq Muhammed efirde bolsaň birinci komandanın öz komandasy bar. Şolara yer bersen. Ola başladyň. Onu olanlar girin girjeňiz wagtlar espreske. Salam oğlumlar. Bağırıyla salam. Roma'ya adaylarınız.
Ayıracak dost mädir. Başlatgançam çıkmasa ayıracak ölüm. Garaşyk göreliň azajyk bir ýerde. Azajyk bir kymynçyk gara şäder aýyrýan. Arkaýyn ola. Olunlar gizler. Başlalyň onna yetişmedikleri minni koynumuzda oynap bilersiňiz. Kän garaşmalyň başlalyň 70 adam bolduk. Hemen taýyn bolsa başlaýat onna. Hemen udaçy. Olunlar gyzlar, jem 70 adam bolduk. Başlaýat. Hemmeňde udaç üstünlük hemmeňde güýçli bolan komandamyz gazansyn diýip we başlaýat bäl. Samolyodumuz uçtu bärde. Samolyodumuz Gatki, Kuari, Pachinki, Farm, Moltava, Navrap, ýanyna geçip gitýär. Şöhrat Kabulov, Rojo yöretýän dost apysy gördüm bu diýe. Sağ ol dost. Podдержкаň üçin sağ ol. Köp. Kanalymyza agza bolup like basmagy unutma. Berde komandalarymyz ýoşuk bilen bek uğradylar. Üç komandamyz görýän on George Pula tarap barýarlar. Yirminci komanda 10 ve 20. komandalarımız berde böktüler. 24. komandamızdan böktü. Han görelim olanlar berde BST komandamız. Böktüler. Yakınlarında 24. komanda var. Berde 12. komanda. 3. komanda var. Birinci komandalar yakın. Bir yerine. Altıncı komanda da verdi. Birinci komanda 24. 12. komandalar yakın bir yerine.
Berdi 13. komandamızdan. Tama doktorun dostlarını öldürüpdiler berdi. 8. komanda da berdi. Tama doktor berdi görýärler. Berdi Ruslan. Tama doktorun jany ören az göreliň. Onu öldürüpdiler. Berdi Tama doktor 8. komandan ýanyna gaýtmagy başardy. 10. komandamız berdi multipower'de M24 killer Spatikah Sohwet Manbola ikinci komanda. On ikinci komanda taraf berdi. Birinci komanda yakınına atıyor. Berdi 12. komandamız bilen 1. komandamıza yakın. Süleyman. Berdi last şoda taraf yakın. Ateş. Berdi. Süleyman'ın yıkmayı başardılar 1. komanda. Yeni bir yıkıyorlar. 1. komanda. 3.süne yıktılar 12. komandan. 1. komandamın 4'üm ayakta. 12. komanda 1. komandadan hiç kim yıkmayı başarmadı verdi. Verdi. Didarım öldürdüler. Bu 12. komandadan. Bir adam aldı. Berdi azad 30.05'in yokucuyordu galli. Bu 1. komanda. Azadam gözlep böyle etken. Berdi azad 1. komandadan birini yıkmaya başarıyor. Berdi 1. komanda. Azadam öldürmeye başardı. Verdi de 10. komandamızdan 2 adam Ravuşan ülen yeniş. Verdi de 7. komandamız. İkinci komandamızdan berdi. Skula yakın 2. komandamız.
İkinci komandadan 2 adam var. Yirminci komandadan istəyəcək yok hocadı. Sasnovka'da. Verdi. 9. komanda öyle. 1. komandamız yakın. Verdi. 1. komanda 9. komandanı öldürmeyi başardı. On 9. komanda. Ulan 18. komandamızda ne varıp ne oydu? On 8. komandadanım 4 adam. 19. komandamızdanım 4 adam. Verdi 19. komanda 18. komandadan birini öldürdüler. Verdi sahip. 19. komandadan birini öldürmeyi başarıyor. Bu sahip verdi 19. komandadan. Yine bir nikba başardı. Bu onu öldürüyor. Bir krisası kaldı, bir krisa. Sort kaldı. Verdi 18. komanda 19. komandanı öldürmeyi başardı. Sort. Krisala. O. 1. komanda. Verdi. Yeni vur komandanı öldürmeyi başarıyor ama değil savunur. İyiyim. 3. komandanı 3 komandanı ayırmayı başardı 1. komandamız. BST topları verdi 13. komandada 1. komanda yakın. Krisala bile. Sort lan çıkar o, bunun krisalan. Dur ya. Yok mu lan? Ne bileyim lan. Yat tek. Beyde oynamam, yaxshi oynama. Kim bozam? Sevuşmen oğlum da. Verdi 11. komanda drop çağırdı 11. komanda 1. komanda verdi geldi. Verdi tez 11. komandadan bir nikba başardı. Verdi 1. komanda malades gatro oğlunlar gatamot 17. komandanın verdi 1. komanda ayırma başardı.
22-nji komandadan berdi taňyr berdiň. Ýoko jödi. 1-nji komandadan 4 adam. 11-nji komandadan durowam degilmedik galy etken görýän ol. Dropda MK14 bilen AUK var. Verdi sekin. Taňyr berdi, berdi. 1-nji komandadan bir nikme başardy. Sekinci komandadan Faruk 12.08'den ýoko jödi. 7-nji komandadan 4 adam berdi. Berdi 5-nji komanda 20-nji komanda we 20-nji komanda we 5-nji 3-nji komandalar ýakyn. Berdi. Perhadyň jany azajyk galdy. 3-nji komandadan bir nikme başardy. Ýok, Perhady ýok. Perhady komandalar berdi. Perhady jany dolu we ýene geri otur bolan üstüne. Perhady maladit berdin. Geçmegi başardy 3-nji komandaň deňinden. O berdi 3-nji komanda Perhady öldürdiler. Olanlar ölen soň op satdy segunman efirde atýar. Ýylymda gurdu, aýdyr op satdy açyk galypdyr. Şondan ele olanlar bagşysan gyzlar olanlar efirde oturanlar. Berdi 14-nji komanda bilen. 20-nji komandamyz ýakyn. Yedinci komanda bilen berdi. 18-nji komanda ýakyn. Berdi 7-nji komanda 18-nji komandany görýär. Yedinci komanda berdi 18-nji komandaň üstüne geçip ötýän. Awa 7-nji komanda 18-nji komandaň üstüne tarap ýörediler berdi. Göreliň 18-nji komandamyz berdi näme etipdiler?
berdi ören go bomba geldi 18. komandadan. 18. komanda berdi 7. komandadan 2 adam yıkma başardılar. Berdi 18. komandan berekallah berelin olanlar berdi 2 gol bir komandan ayırmak başardılar. 2 Go lobby, kaçı go 4. lobby, go lobby. Maladiz olanlar maladiz gatı go oyun oldu verdi. R3D komandası. Maladiz. Häzir şol oyunumuz diýinse açarsa olanlar gyýlar ýene de. Lobby'ymyzyň koduny, parolny Instagram sahypamyzda story'dan görüp bilersiňiz. Indi lobby'myz Instagram sahypamyzda atpysas etme ýatdan çykarmaň şu taýda. Bunda lobby bilen ýit parollar ýazylýar. Bayrakly oyun haçan bolýardy. Bayrakly oyun haçan bolar. Görüberersiz oyunumyzyň gidişine bagly. Belli zat ýokun tek. Aziz Hanow üstünlükler aga diye. Sağ ol. Berdi 14. komandamız ile 15. komandamız intaga zonamıza içine giren oklar 20. komanda 16. 3. 18. komandamız zona taraf white berdi 18. komandamızdan 2 adam verdi 18. komandamız zonanın içine girdi. Drone tower'ına durdular. Kanalımıza like ve ağza olmamam ýatdan çykarmaň olanlar uýdular. Berdi 14. komandamız. Bulan 15. komandamız yakynrak. Berdi 15. komanda 14. komandan öldürme oyu başardı etken. Awa. Berdi 15. komandamız 14. komandamız öldürdüler. Berdi 25. komanda 3. komanda yakın. Ular pakara zonan daşında. İkinci komanda. Yirminci komandamızdan zona taraf gaytti berdi. Üçüncü komanda, ikinci komandadan zona taraf gayttiler Yugoşladan. Berigam drone düşüp otur görelim. Drone'muzda AVM var. Jilet, şilem.
Berdi 3. komandadan. Alı ne pesfun yok hocağı kalıptır. Arçman, Kapitan Merdan, Kerim Ku nerede? Tıkama takı. Nerede takıma takıngam canını go adaltları ve canını doğru takı. Altıncı komandada. 16. komandamıza yakın. 18. komandada verek yakınına atıyor. On sekizinci komandada berek yakınına yar. Berdi 6. komandadan Ural Sattar bilen Jamşit diye. Verdi 14. komandada 18. komanda taraf yakınına atıyor. Zonamız kiçelliçe komandalarımızın aralarım yakınına ya. Verdi 18. komandamız yine bir öldürme başardı. Bu yeni bir yıkma başladı ya. Berdi 18. komandamız 15. komandadan. Täze lobbying parol näder bu oyunumuz dinlen soň ýazarsa bolanlar. Berdi Arçman 98'in öködi. 15. komandadan. Komandada şa ýerde paka. Görelim Arçman 98 näme etip biler. Berdi 18. komanda 15. komandany öldürmegi başardy. Berdi 10. komandamyz ýeňiş bilen rowşanam. Bir komandany öldürmegi başarýar. Berdi 20. komandada 16. komandany öldürmegi başardy. Alın epes. Jemi 7 adamymyz we 4 komandamyz galdy. Berdi ýeňiş rowşan galdyrdy.
Görelim, haýsy komandamyz ýeňiş gazanmagy başarar bu oýun. Onuncu komandamız zonamıza girdi berdi. 3-nji, 25-nji, 18-nji komandalarymyz zonaň daşyny intäge. On 8-nji komandamyzdan bäri zona tarap ýakynna otyr. Bäri 3-nji komandanyň 18-nji komanda görýär. Bäri 18-nji komandamyz 3-nji komandany öldürmegi başardy. Ýirmi komandadan 2 adam, 10-njy komandadan 1 adam, 18-nji komandadan 2 sana adam aly berdi. On 8-nji komanda, 20-nji komanda. Bäri 18-nji komanda 20-nji komandadan birini ýykmagy başarýar. Bu onu öldürýärler. Bäri Serdaryň ýokka jöwedi galdy. Bäri Serdaryň üstüne de gelip botmuşlar. Serdar bäri 18-nji komandadan birini ýykmagy başardy. Serdar maladys bäri 18-nji komandadan ýokka jöwedi öldürmegi başarýar. 10-njy komandadan Rowşan we 20-nji komandadan Serdar galdy. Görelim hani. Haýsy komandamyz ýeňiş gazanmagy başarar? Rowşan bärde ýatyr. Serdarym bärde. Admin zadержка, вам де хава задержка, ба. 30 секунд ýaly. Onlar giller Instagram takypamyzy patpisas etmegi ýatdan çykanman her şo taýda innik boljak lobbymyzyň it parol şo taýda ýazylar. Instagram takypamyzy depede görkezli duranlar. Bärdi Serdar. Serdar kriza diýä olanlar kriza däl. We Serdar bärde maladys Serdar birinji ornumuzy almagy başarýar. Birinji lobbymyzyň ýeňjisi. THTK Star Şyhy we Serdar 088 ikinji ornumyz bärde Rowşan 30 gören ýeňiş almagy başarýar. Üçüncü ornumyz bolsa R3D komandasy almagy başarýar.
Häzir olanlar ýyllar ikinji lobby'myzyň it parol ýazar Instagram sahypamyzda. Biz ýene-de kinoda ýaly. Başgana sanaya bally. Gözlerde jajak duýaly. Buluklar ýene-de gally. Tolkunlar gitmejek hali. Hiççan gitmejek ýaly. Ýaşaňy 25 ýaly. Öwürdük alady ýaly. Oyny geldik biz balada ýaly. Gynemy halatda hali. Aydymyn balota ýaly. İçini çeke bulutlar mavi. Getirdim däri. Ýaşaňy 25 ýaly. Olanlar uçurdu ýene-de vakumda ýaly. Gaýyga minip aktenem bäri. Balkona salladım belimi çağırdım bäri. Bally gözleri kızdırıp doldurun baly. Gözlerine çenli doyurun barsyny yarılsın nary. Bizi sen boş muka öýtdün. Görýänmi näde başarlar bu ýoly. Çekdiler goly sen öýtdünmi işler. Hamyňa dişlesen öýdäňmi ýöneki golmy. Hamyňa dişlemen geler nökmen bu mibeler bişse. Aýdyňa geler nökmen tolkunlar geçdi. 800'e ayırdım bir işin yarmasın deydim. Üzülen bağları telden bağlasın deydim. Bu sanları bir yere bellesin deydim. Sen kim bolyan deydim men kellesi deydim. İn bellisi deydim ya girdiyecen ellisi meninki deydim. Garipliğin yüzleri pul verip tutulun ýaly. Köpüsü oyuncak kutuda ýaly. Ara gon free tutuda ýaly. Salanya gami tolkunda hali. Küçükler yalap tuçanığı. Burçukta girse de şanığı. İzine çıkıp bilmediler şanıktan pik tutup boy verecek dayalı. Pik tutup boy verecek dayalı. Pik tutup boy verecek dayalı. Что самое сложное в изучении английского? Начать и не забросить. Онлайн-школа English. Проводит бесплатный 10-дневный марафон для тех, кто никогда не учил английский язык или учил, но забыл. Ночь, видимо, не догоняет нас. Просто останься без лишних фраз. Знаю, ты непокорима. Небо подскажет мне твое имя. Словно мотив от безумного джина. Твой перегар, аромат никотина. Я твой герой, ты моя героиня. И ты мне нужна, ты моя половина моя. Половина моя, половина моя, половина моя, половина моя. Моя мощь в небе парит, любви меня не слышит, обнимая мне говорит, ты любимый мною дышишь, отсюда надо валить, отсюда надо валить. Эй, не надо меня хвалить, хватит меня хвалить. Знаешь, меня настигают, часто любовь предлагают, и ты прикинь, что я отвечаю. Ты потревожила все мечты, разогревая свои манты. Это не темная сила, как ты красива, невыносима. Словно мотив от безумного джина. Твой перегар, аромат никотина. Я твой герой, ты моя героиня. Ты мне нужна, ты моя половина моя.
летают мимо. Моя, ты Мона Лиза, ты греешь меня как батарея. Когда зима на дворе, чашки, ложки все помыты. Взгляд, а я как всегда не бритый. На меня смотри почаще, в этот ящик, и этот стиль тебя потащит. Накроет как лавина, лови витамины. Моя половина, моя половина, моя половина, моя половина, моя. Лови витамины. Половина моя, моя, моя половина, моя половина, моя половина, моя половина, моя половина, давай все как в кино. Пусть твое красное платье меня за собою манит. И букеты роз вино, да я на все готов. Ты
Olanlar gıylar cemleneliğin derrowdan başlayalım oynayalım. Yine dokunman vaktimiz var girecekleriniz var olsa girin. Olanlar gıylar ödüm her kim öz komandasında oturaydılar köpüğünüz yazyanız onu çıkarıp vereyim onu çıkarıp vereyim deyip şunu yalık bulmaz her kim öz komandasında otursun. 4 ol bil oynayan öz komandaları var. Şoları müşahit vermeyelim girsinler öz komandaları bilen oynasınlar.
Gıylar olanlar 100 adam olsak başlaya täzir wagtymyz bolmasy da. Dostum başla aydym näp zakaret aýsa bolýar diýe. Tepede silkasy gorkozlandyrýarlar. Şoňa girseň şo taýda ýaldan etmel zatlary. Şo taýdan aydym zakaret bu kanala padýaş gedip bilersiňiz. Dana durakmak üçin şo taýda silkamyzy okladyk. Şo silkadan girip padýaş gedesiňiz gelse ýa aydym zakaret ediňiz gelse edip bilersiňiz. Bir adama ýere gal olanlar ýyla bir adamam girse başlaýar. Bu 100 adamın balık başsalın olanlar gider. Yani ilgilenmeyelim hemen udaçı. Olanlar gidler näme başladı on hemme udaçı. Biz adam bolyp köp sag bolun hemmeňize minnetdar. Samolyotymyz uçdy berdi. Samolyotymyz George Pulun Pachinkin School'un rajon ýasny Palyany Shelter Shooting Range Severny. Deňinden geçip gitýär. 25 komanda 100 adam. Minnetdar köp hep köp baryňyz olanlar gydlar. Berde komandalarymyz ýoşluk bilen bök wuradylar. Birinji komandamyz Beşinci komanda bilen üçüncü komandamyz ýakyn berde. Beşinci komanda, üçüncü, 20-nji we birinji komandalarymyz berde bir-birine ýakynrak göreliň. 20-nji komanda, 3-nji komanda we 5-nji komanda berde. Berde 3-nji komanda, 5-nji komanda. Berde 20-nji. 5-nji komanda, 3-nji komanda.
Berde 20 komanda 3. komandadan atet zikkalar. Bayraklım dost. Katkada yok inte bayraklılar oynamamız olanlar gıylar. Berde 20. komanda 5. komanda ve 3. komandalarımız. Biri kanala ağza olup like koymamamı yaptın çıkarma olanlar gıylar. Sosnovko'da 10. komanda öyle 14. komanda. Berde stage 14. komandadan 2 tane adam öldürmeye başarıyor. Efirde näme kemçilik bolsa olanlar gıylar kommentarida yazıp aytıp bilersiňiz. Indiki boljak lobbylerimizin ilk parol kommentariyada we Instagram sahypamyzda yazlar.
Efirden we Instagram sayfamızdan görüp bilersiniz. Berde Red komandası. Cem 70 adamımız var, 20 komandamız kaldı. Görelim, bu oyunumuzun yenici kayıt komandamız bolma başarar. Sizin öz fikirlerinizi komentarida yazın. Kayıt komanda yenici kazanır diye fikir ettiğiniz. Näme soraularyňyz bar bolsa da komentarda sorap bilersiňiz, jogap berers. Berde 17. komandayla 11. komanda, 17. komanda, 11. komandadan birini yıkma başladı. 2020 Kerim 13. Berde 11. komandadan. Kadam ba. Ve 11. komanda, 17. komandadan 2020 Kerim berdi yıkma başarıya. Kerim'in berdi yıkıcıydı. Berdi 11. komanda Kerim'im öldürüyor, 17. komandadan yeniş bilen. Roshan 30.9'dan barı otur. 11. komandanın üstüne. Berdi 11. komandadan Süleyman'ım komandadaşların yanına geldi. Berdi 11. komandayla 17. komandamız görülün anay. Berdi 11. komanda 17. komandadan birini yıkma başardı. Ve bunun izinden 23. komandamızdan gelipdir. Berdi 23. komandanım. Öldürdüler. M24 killer. On 17. komandadan 2 adam mal 11. komandadan öňlerine 3 adam.
Olanlar giyler kanalımıza patpisa edip like koyma yattan çıkarman. Like koy patpisa etseniz bizim şart olur. On birinci komandır, 17. komandın ta yakın noktalar birbirine. Berdi 13. komandadan. 4 adam bulan 4 sem diri. Vapşe kıysa doğru berdi diyor. Berdi 13. komanda ölen 2. komanda. Bir oynap verler işte. Üçüncü komanda öyle, ikinci komanda verdi. Verdi 5. komandamız öyle, 3. komandamız yakın. Verdi 4. 24. komandalarımız. Bu 8. komanda birbirine yakın. Olanlar gıylar efirde näme kemçilik gawsa komentariyada yaz ayt bilersiniz näme maslahatlarınız var olsa. Bizem düze dölüň ve sizin maslahatlarınıza göre hareket edelim. Nerede? 8. komanda ölen, 4. komanda. Verdi 24. komandadan. Little Nur'un yapacağı. Dördüncü komandadan. Bir dostlar yıkılıp verdi onam kaldırıp atıyorlar. Sekizinci komanda bilen. Berdi 4. komandamız. Zonamızdan yuvaşlık bilen kiçelya komandalarımız yuvaşlık bilen zona taraf gayet uğradılar. Berdi Narmet. 8. komanda yine 4. komandadan bir nikma başardı. Ve ikincisine miktarlar verdi.
Berde. 8. komandadan birini yıktı 4. komanda. Yine bağ olun ravol. Lobi bağ yine. Bundan sonra hazır komentariyada it parol görüp bilersiniz. Hazır bu oyunumuz deyinsin ondan sonra açar nasip olsa. Berde 16. komandada 8. komandan onun geçtikleri o 8. komanda 16. komandadan birini yıkmayı başardı. On 16. komandadan Faruk Tama Doktor Laba Sapar Ayhan. Ayhan'ın berde kaldırdılar ve Laba Sapar'ım kaldırdılar. 3. komandada berde. On 12. komandada berde yakın. On 16. komandadan berde. Bu 8. komanda berde 16. komandadan öldürmeyi başardı. Dördüncü, üçüncü ve 8. komandalar berde yakın. Berde. 3. komanda 8. komandadan birini yıkar. Üçüncü komanda. Berde. 8. komandadan virus'u öldürdüler. Verdik 4. komandamızın zonan dışında hala. On 17. komandada 3. komanda tarayıp yakınına atıyor. Bu 3. komanda verdi 17. komandanı gördü. Verdi 3. komanda 17. komandanı öldürme başarı yarmalı diye olurlar. Olunlar inni koynumuz başka kartıda oynak görüyor mu neyme maslahat veriyorsunuz komentarya yazın. Üç görüyor mu kartamızdan başka kartalarda da oynak görüyor mu? Berde 3. komanda 8. komandadan yine bir yerini öldürdü.
Hani yazın oğlunlar indik oyun. Haydi kartı da oynak görülüyor. Oğlunlar gıylar. Näme maslahat berýäňiz? Sekinci komanda berden gaýtdy. Üçüncü komanda bilen o ötken bilen gaýdan ne? Jem 17 adamymyz we 8 komandamyz galy berde görülen olanlar gıylar. Haýsy komandamyz ýeňiş kazanmagy başarar bu oyun? 11-nji komandamyz zona girip bilermi? Berde Bay Salih'in ýokujy galypdyr. Öňünde maşina bar. Bro İran gel gidiversin diýär. Hani başka näme maslahatlaryňyz bar? Berde bir dostumyza İran gel diýär. Berde Salih'im zonamyza girip bilmedi we zonaň daşynda ölüp galdy oğlum. Zonamyzyň içinde 12-nji ikinji komanda bar. Beýle komandalarymyzam ýuwaşyp bilen zona tarap gaýdy uradylar. Tapawdy ýok diýär. Maksadyň berde ýokujydy galypdyr ikinji komandadan. Best Trivo. Üçüncü komandamyz berde ýene komandamyz aýyrmagy başardy ýa. Berde 20-nji komandamyzyň 3 adam Lyon takıma tak 3 diýer. Lyon takımı 2-ne öldürtdürler. Häzir şol oýnymyzdy ýa-da başlaýan ne oýnymyzam Eran gel gowy. Olýa olanlar Eran gel gowy bolsa haýsy göwnüňize ýarasa şonu oýnar. On 17-nji komandadan berde 2 adam. 20-nji komandadan 3 adam. Görelim bu oyun haýsy komandamyz pobeda almagy başarar. Berde 12-nji komandaň üstüne bomba gelýär. Ýirmenji komanda 3dem diýeri berde 1-nji komandadan. Bir adamymyz galypdyr. Bro bildirimler açtım ya Allah vatanda bildirimler gelmedi diýer. Haýsyndan açdyň Instagramdan mı ya YouTube'dan açdyňmy? Ali. Berde 20-nji komandamyzam zona girjek gollar. 3-nji komandamyz zona tarap týşip otyr berdi. Berde 20-nji komandamyz, 3-nji komandamyz 1-nji komanda. Berde 3-nji komandadan birini ýykmagy başardy.
Verdi. Taka tak verdi. Verdi Ali Bek. 20 komandadan birini yıkma başarıyor. Cem 5 adam sağlamdı. Ve onu öldürüyor Ali Bek. Yirmi komandadan 2 adam, 8. komandadan 1 adam, 3. komandadan 1 adam varlı. Görülüğün hayt komandamız bu yıl oyun habet alma başarır. Verdi 3. komanda. Verdi 3. komanda 8. komandanı öldürmeyi başardı. Rivo. Görülüğün hani. Hayt komandamız birincilik alma başarır. 20. komandadan 2 adamı, 3. komandadan 1 adam varlı. Verdi Beset. Rivo Leon takımın yıkmak başarıyor. Görülüğün. Beset Rivo. Verdi Beset Rivo özünün yokucu öldüğüne qaramazdan Leon takamadan öldürme başarıyor. Beset Rivo Wild Kapitan. Beset Last Shot ve Ateş Dağlar. Bu oyunumuzdan birincilik alma başardılar. Cemi 16 tane adam öldürme başardılar. İkinci oyunumuz Taka Tak Leon takımı. Taka Tak 3 Leon takımı. 2 dağ alma başardılar. Üçüncü oyunumuz varsa Narmet Virus takımı Google. Albek Dağlar alma başardılar. Hazır inni klubimizden açar olunur giyler komentariyamızda. Karışınca komentariyazı it parolumuz yazdılar.
Olanlar giydiler. Häzir başlaýar sonra ýene bir 5-6 sanjy adamymyz girsin. Başlatacak dostum häzir bir da başlatacak diýdim da köp komandalar bar. Häzir 80 adam bolsun başlaýan onda kän garaşmalyň. Kompýuterler aýry diýerler. Kompýuterlerim paka oynasın. Indi koýunlarymyzda gözüňde tutar olaram. Paka oynasın olaram. Bayrakka olanlar. Gyzyklanyň wagtyny go geçiriň. Sen adam malı olanlar näme dilen başlalyň manna. Sen adam. Sen maş. Ay yüzem malı olanlar ha bir kim dotursa gidi bolsun ondan başlaýlyň indi. Köp olanlara barda diýip aýdaýdym da näme bar men gaýrat ediň bir kimin çykşarda garaşalyň indi. Tozan adam. Tozan adam malık olunur giydiler girip geçensiniz deyip umid etken oya. Oyunumuz başlatacağız hemen udaçı. Tozan adam girin reski başlatacak olunlar giydiler bir deyip oturacak. Gel girin derrovdan. Başlayın olunlar başladı. Haydi oturuyorlar. Tozan 4 adam. Girin. Bir deyip oturmalıyın bir deyip oturmalıyın. Girin derrov başlayın. Kanalımıza podpisas etme, ýatdan çykarmaň, olunlar gıylar. Like koymaň, ýatdan çykarmaň, dislike ham koymaň. Näme kemçilik bolsa kommentarda aýdyň dize döleň. Dislike koyup dur bir dostumuz. 90 adam. Başlalyň onna. 100 bolmasak, indi koyun bolar nesip bolsa. Onna başlady olunlar. Gıylar hemen udaçy bara garaş bilmedik gatwurmaň bir diýip aýdandama. Başladyk. Näme olunlar gıylar başlaýar hemmäde udaçy hemmäde üstünlük oyunu güýçli bolan komandamyz ýeňiş gazansyn diýär başlaýar. Samolyotymyzam uçdy berde. Multipower, multipatchinke. Navrap noy kuari o gatkan yan samolyotymyz geçip gitdi. Timur Bek.
Bu ertir başlayın biz bolar diye. Bu arada olsun gözüne sorsanım nesip olsa. Komandalarımız yoğuşluk bilen bök uğradılar görölüň ha nirde komandalarımız köp bolar o nirde bu vuruşlarımız bolar. Berde 20. komandamız. Multipower'e gelip oturlar. Berde multipower'de 20. komandamızın yakıcı Berde 20. komanda 25. 4. komandalarımız birbirine yakın. Berde 4. komanda bile. 20. komanda. Berde 20. komandamız maşina yok. Maşina öyle Bulan yakınla 20. komandamda 20. komanda var. Berde Kenzo oluyor takaman yıkma başardı. Berde 20. komanda. Leon takaman üstüne geliyor ve ona 20. komanda 20. komandanın üstüne geldi ve ona yıkma başardılar Berde. Berde 20. komanda 20. komandan öldürmeyi başardı. 4. komanda da 20. komanda taraf yakınlaşıyor. 4. komandadan bir adam alıptır. Sasnovka'da 17. komandamız 20. ve 19. komandamız. Ve 19. komandamıza yakın Berde. Rogjenov takımın 55. Kakkoş. Bulan 4. adamını öldürüptürler. 19. komanda ölen. 20. komanda yakın Berde. 19. komandadan 4 adam. Berde 18. komandamız ölen. 1. komandamızdan birbirine yakınlaşıyor. Berde 1. komandamızdan 3 adam.
Yok, birinci komandadan berdi ýokujydy. Komandadaşlara başga ýerde ötýärmäň. 18-nji komanda bilen birinji komandada ýakyn. Başga berdi 16-njy komandamyz. 5-nji komanda bilen ýakyn bularym. Rovşenov. Berdi 21-nji komanda 19-njy komandadan birini ýykmagy başardy. Göreliň berdi aýdy komandamyz ýeňiş kazanmagy başarar. Bu 19-njy komandada ýykylan dostun galdyryp otyr berdi. On 19-njy komanda. Kakoş berdi 19-njy komandadan ýene bir ýykmagy başarýar. Kakoş berdi öldürýärler. Ýok, öldürmändiler. Berdi takymyny olaş 55-nji jana az ona mikýalar. Berdi 19-njy komanda 21-nji komandany öldürmegi başardy. Удачи силерге. Berdi 9-njy 12-nji komanda. O 2-nji komanda ýakyn. Berdi 12-nji komanda Max takama 9-njy komandany öldürmegi başardy. Max takama 12-nji komandadan ýokujydy galdy. Yani 2-nji komandadan 4 adam. Berdi 2-nji komanda 12-nji komanda tarap bar otyr. Berdi 2-nji komanda 12-nji komandany öldürmegi başarýar. Beşinci komanda, 7-nji komanda berdi ýakyn. Berdi 10-njy komanda da 7-nji komanda tarap ýakynlaýar. Berdi 7-nji komandadan birini ýykýarlar.
Bezemekler, aman sikeyim yetmekler. Erkek olsam önden geldiler. Kandon ska. Oğlum oğlum kahar getirtken bärdi sehun yerler oğlum. Max zadı versene. Maksat. M4'ün ver buna. Azim abi kaharlama Azim abi. Sessiz. Azim abi. Alo. Bärdiydiniz Alo, komandadan bırak. 2 adam. Sülik. M4 al M4'e. Yukarıda. Gördün mü tepede kare? Onuncu komanda, 7. komanda Öyle taraf var. yakınlaşıyor. Hava. Gördüm uzakta olar. Olsa kaçın lan var. Top ona düşsenize zat verer. Evet. 10. komanda bärdi maşina mı yerler? Maşın var fe. Minip benim nerede hepsini. La. Onuncu komanda 7. komandanın arkasından barcak gol yer. Bärdi 7. komanda 10. komandadan birini yıkmak başardı. Yo yıktı kaçma. Bärdi maksat. Bomba yok mu? Demir. Bomba. Bärdi maksatın canı ölen al. Brat mende bomba var brat. Azim brat. Bärdi maksatın bir 10. komanda. Ve 10. komanda bärdi. 7. komanda Murada Marley. Sulik bärdi 10. komandadan birini öldürme başarıyor. Hayten izlen amına sikeyim. Gandon da onun sikeyim. Ana. Kerip olmaya kalmaz. İzlen amına sikeyim. Oynaman ölmeyen gandonlar. Söğünmen olunlar, söğünmen ölün soňuz. Kriseciyem sikeyim. Böyle de oynamak yaşıyor mu? Ne oluyor neyim? Bärdi 19. komanda öyle 15. komanda yakın. King share. 19. komanda şu adam alttır. Bärdi 19. komanda 15. komandanı öldürmeyi başardı. Bärdi 2. komanda öyle. Normal.
İkinci komanda ölen, 8. komanda berdi yakın. Söğünmen olanlar ölün soňra söğünmen. Oyun üçün biriň gonuňda değişmän, söğüşmän. Haýsam bolsa bir komanda ölmeli tere onu. Berdi ikinci komanda ölen, 8. komanda yakın. Zonamızam süýüş vurady berdi. Kanala patpisas edip like koyma ýatdan çykarmaň agza bol. Like koyma ýatdan çykarmaň olanlar ýylar. Bizem şart bolar like koyup kanalymyza agza bolsaňyz bizem begenýäs. İkinci komanda berdi, 8. komandadan savaşçı nikki alır. Yukarıda Instagram sayfamızdan belirlenen şu taýdan oyunun gyzykly pursatlary we gyzykly pub videolarym görüp bilersiňiz hem de lobbylarymyzyň başlajak wagty zatlarym şu taýda ýazylýar. Instagram sayfamyza da agza bolma ýatdan çykarma. Berdi ikinci komanda. 8. komanda arkasından aylan ortaya. Berdi Faruk Hikma başarıya takıma Guga. Berdi savaşçıyla öldürüyorlar. Berdi 8. komanda 2. komandan öldürmeyi başardı. Berdi Pachinka bir drop'umuz düşüp atıyor drop'tan ama. MK14 4x 6. komanda ölen 23. komandamıza yakınlaşar verdi. Berdi 23. komanda. Bu 6. komanda. Birbirine yakınrak 23. komandadan 3 adam Lyon takım 2 ve tak 3 diğer. 6. komandadan 4 adam Camera Doğran, Alpha Flash, Camera, Avenger, Camera, Yunus. Ağadan yok mu? Ardan Usa salyan ya bilemo adasım ben. Bilemo yok da kim salya. Okudum dasım. Bilemo hemen. Instagram takipama yadan bağırsa ben şu taydan yadan sana.
Okudum dostum. Kim yazýan bolsa şu Ilham Ora Use salyan bolsa Ilham Oraz bilen habarlaşsan olanlar gyzlar. Bärde 6-njy komanda bilen 20-nji komandamyz ýakynlaşa 10-njy komandamyzam zona tarap gaýtdylar. Olanlar gyzlar näme etýäs mundan soň oýnaýasmy ýa-da diňizler kommentara ýazyň oýnalyň meni. Näme dediň? Bärde 6-njy komanda bilen 23-nji komanda. Kanalymyza agza bolan olanlar 150 bolalyň da 2 sanjak adam bolsa 150 podpisçyk bolýar. Baksan olanlar 150'den geçip durmaya şu wagt gördüm. Sağ olun, köp minnettar baryňyza. Agza bolanyňyz üçin, bizi gollaýanyňyz üçin. Like koymamy ýatdan çykarmaň olanlar gyzlar. Köp sağ olun podдержкаңyza. Bärde Lyon takıma. 24 bilen 6-njy komanda tarap atýar. Bärde 14-nji komanda. 10-njy, 6-njy we 23-nji komandalarymyz zona girdiler. 18-nji komandamyzam zona tarap gelip otýar. Ýeňiş bilen Zarif. Zonamyzam kiçel wurady we komandalarymyzdan bir-birine ýakynlaşýar. 18 adam we 7 san komandamyz galypdyr. 4-nji komanda 18-nji komanda. Hatta yok. Beýhan bärdi. Zarif ýykyp bilmedi. Ondörüncü komandamızdan zona taraf gelip otur. O berdi Zarif. Beýhan öldürme başardı. Tepede gorkol duranlar. Ilham Instagram sahypamyz Gaming Türkmen. Gaming Türkmen sahypasy. Bärde zonamyz kiçeli komandalarymyz meňuşluk bilen zona tarap gir wuradylar. Bärde 14-nji komanda bilen 10-njy komandamyz bir-birine ýakyn. Yirminci komandamyza 10-njy komanda tarap ýakynlaýa. Bärde 10-njy komanda 20-njy komanda tarap baryp otyr.
Görelim bulayın. Haydi komandamız yeniş kazanmağı başarar. Berdi 6. komanda ölü 10. komandamıza yakın bir yerine. Berdi 10. komanda. Berdi 8. komanda 10. komandanı öldürmeyi başardı. 11 adamımız ve 4 komandamız kaldı. Sekizinci komanda. Geldi. Pardon. 6. komandanın üstüne var oturuyor. Gel. Geldi dostum hadi F1'den son yazar. Berdi 8. komanda 6. komandadan bir yıkma başarıyor. Berdi kapitan 6. komandanı öldürmeyi başardı. On 4. komanda 23. komanda taraf yakınına oturuyor. Berdi Leon takımını Muratcan bombalını yıkma başardı. Berdi Leon takımı Muratcan'ı bekliyor. Berdi Leon takımı 14. komanda burada mı onam görüyor ilk yer. Görelim. 23. komandadan burada 14. komandadan burada mallı. Berdi Leon takımı 23. komandanı öldürmeyi başardı. Yirmi komanda. Pull oyun başladı ve ya tort diye. Pull oyun bugün olmadı dostum. Serdar. Berdi 8. komanda. Berdi Leon takıma 8. komandadan bir yıkma başarıyor. Görelim haydi komandan bulayın pabet alma başarır kapitan 20. komandanın üstüne gelip oturuyor. Leon takıma Berdi 8. komandanı ayırıp pabet almadan başarıyor. Tak Leon takıma tak 3 ve Leon takımı 2 bulayınımız pabet almayı başardı. Cem'i 10 yaş adam öldürmeyi başardılar. İkinci olmadı. Faruk 12.08 savaşçı Kapitan Merdan Kerim Kuvalma başardı. Furkat, Muratcan, Ali Bek ve Rahmat Dağları varsa 3. olmadı alma başardı. Hadi indik lobby'mizden it parol komentarda yazarsın.
Oğlanlar giydiler, giyin başlayın resk oynalın. İnsan klubumuz giyin ana. İnsan klubumuz govet cemlalin. Go oyun orkuların. Elli bir adam malı olanlar. Beyler. Girin hani. Başlayın derevdan. Yatalın. Ertir oynarsan sonra nesip olsa 20-30'da yine başlar lobilarımıza. Elli 4 adam. Moral şol teme pesurukları biz krize gerek değil. Valla oğlunlar krize açılık değil oyunu yat bak gol yara yatın sizem yatın krize değil krize açılık değil ol. Oyunun öyle taktikaları da her oyuncunun öyle oynuyor şu var. Ben krize da değil mi alim? Oyunu olayan da. Bizimkiler var mı lobide? Kekler diye. Bilemek dost seyredemezsen özün kekler göreli. GT'ler var, Red'ler var, Union'lar var, takımlar var. Yok. Kekler mene göremek dostum. İslam. Valla karışan dostum derro girin başlayın ken karıştırmalın karış oturun oyuncularımız var halen nari kanalımıza abone ol like koymam yattın çıkarman olanlar giydiler. Adam. An 60 olsa başla verelim onu ken karışmalıyım. Sizem ken karıştırmalı. Grav Cristo. Valla gir dostum gir karış yaz. de başlayaz oğlunlar. 1.50'de başlayaz. 3 mutfaktımız hali girin derrovdan. 1.50 olsa başlayaz. Başlayacak da ona 1.50'de başlayacak dedim ha 2.5 kal. Kimin çıkar dedin 2.5'dan başlayad hadi. Altmış adam olsun başlayad 2 minut diye oturmalı 60 adam olsun başlayad.
Bir mont aytymyz al olunlar. Bir montdan başlaýas. Girin resk oýnaçak bolsaňyz. Bir mont aytymyz al bir mont. Girin resk oýnajaksňyz. Girin başlaýak. 57 adam. 59 adam, son adamımız 60. adamımızdan birse başlayat olunlar. 60'an bollu onna başlaýan hemmäň adam. Baş ýat we başlaýar ne giyecekler yok dur diýär. Kiretýär onna başlatym olunlar. Olunlar gyzlar 61 adam bolupdyr. Başladyp dur hamam bir oğlan gyz bir gyz petişdirmadi. Olunlar gyzlar opus çatdy söwünmäň ölüňsiň söwünmäň görýänken efiri sizden başga da söwünmäň gyzlar bar olunlar bar söwünmäliň ölüňsiň. Şunluk bilen samolyodumuzdan uçağa berde görülen samolyodumuz nerlerden geçip gitýär? Georgia pulun rajo oňa ýasny palyanan deňden geçip gitýär samolyodumuz. Nerede komandalarım? Yuvaş, vuradılar. George Pula. Beşinci komanda, 12. komanda, 3. komanda, 4. komandalarımız birbirine yakın berdi. Berdi 14. komanda, 3. komandamız. Berdi 14. komanda 3. komandan öldürmeyi başarıyor. Red komandası. Red komandasından iki oyuncumuz Şah ve Sahip. Berdi 14. komanda 1. komandadan bir nikme başarıyor. 16. komandamız hem yakınlaşıyor. Berdi Serdar. Starship'in alırmanı var ya. Maru Şahu Cahan Murad öldür ya.
Berdi 16-njy komandamyzdan 1-nji komanda ýakyn. Berdi 16-njy komandadanam birini ýekýärler. 14-nji komanda. Narmet berdi 16-njy komandanın arkasından aýlanyp geldi. Berdi 16-njy komanda. 14-nji komandadan birini ýekmek başarýarlar we onu öldürýärler. Göreliň 16-njy komanda, 14-nji komanda. Ve berdi 16-njy komanda 14-nji komandany öldürmek başarýar. 7-nji komandany orkada diýipdirler. Berdi 5-nji komanda ölen 4-nji komanda. Ayazın sağ. Beşinci komandadan Upan yokacağı alıptır. Gel tıs. Durmanı yapayım dur. Çıkmam dur. Gel bir yanıma gel. Ve berdi 4-nji komanda 5-nji komandan öldürmeyi başardy. Arada düşman gösterdi o. 7-nji komandan görkezeliň. Buna bir saat arasında bas hastayın alıp. Yedinci komandadan 2 adam Merdan Kerim Kuna öldürüp durlar. Sasnovka'da 13. komanda ölen 9. komanda. İkada bir de dediler, çortlar. George Bull. Sevunmayın oğlunlar, sevunmayın ölünsünüz, sevunmayın. Oradan fikirli mi? 13. komandadan 4 adam, 9. komandadan 2 adam. Baş kurarken üstüne de çıktı mı? Meret Gurbanov 6. komandadan Gorkodaydı. Häzir Gorkodar dostum garaşbaka yakın komandalarımız var öyle.
Berdi 9. komanda 13. komandadan GT Zakon görýärler. Onuncu komanda ölen 9. komandamıza ma yakın ol. Berdek gitti Zakon 9. komandadan birini yıkmayı başardı. Simülatör oynap bilýärm diye. Awa şuwada oynayarlar dostum yani. Köp kişiden emülatörler aýry aýdyp haýyş etýärler görersin oynamyza. Bugunlukça bala son klubimiz bolar olanlar gyýlar. Ertesi nesip bolsa da ýene 20-30'da açar. Lobbylarymyzy. İt paroli görüp bilersiňiz YouTube kanalymyzda efir açamyzda kommentariýa ýazarsyz. Kanalymyza agza bolmagy ýatdan çykarmaň. Berde 13. komandadan 4 adam, 9. komandadan 1 adam. Yan ya bey. Berde 13. komanda 9. komandany öldürmegi başardy. Komandalarymyz hem ýugaşlyk bilen zona tarap gaýdy uradylar. Bärigen bir drop'umuz düşüp otyr görelim. Drop'da näme? Drop'da awuk var, jilet, şilem. Berde 24. komandamyz bilen 16. komandamyz ýakyn. On 16. komandadan 3 adam. 24. komandadan 4 adam. Meret Kurban Fawwa açılýar da erti nesip bolsa. 20-30'da 20-30 atacağız. Berde 24. komanda. Öldürme başardı o komanda anam. Yedinci komandamdan zona gelip otur. 13. komandamdan berden zona gelip otur. 10. komandamız 17. komanda. Tam zona dışında.
10. komandamızdan manyak takıma Sahi Doktor ve Google 3078 Ulan 4'ten 1 biter. Ulan yakınında hiç komanda yok. 10. komanda 20. komanda taraf yakınlaşıyor. 20. komandadan Lyon takımı tak ve Lyon takımı 2. Geçen oyunumuzun tabedasını alan olanlar Olaram gayttılar o taydan. 17. komandadan Maru Şahu Zahan'ın yokucuydu. Komanda berdi George Bulavelli. Şoňlarynda 24. komanda var ulan. Komanda 24. komandanın üstüne var otur. Berdi 24. komandadan birini ipki alar. Berdi 10. komandada takıma Sahi bilen Google ayak dintäge açykda oturdular. ...24. komandadan bir dosta yıkalıptır bulan ikisem ölüptür. Görülüyor anne. 10. komandam 24. komandam. Haydi komandamız alar verdi. 26 adamı 10 komandamız kalıptır. Berik bomba geliyor tam Abdullah'ın yine vurgada gitme başar ya berdi 10. komanda. Berdi 10. komanda 24. komandan öldürme başardı. Berdi 7. 17. 13. 6. komandalar birbirine yakın. 17. komandadan Maru Şahu Zahan'ın yokucuydu. Berdi 13. komanda bilen 6. komandamız yakın birbirine. 6. komandadan 2 adam. 13. komandadan 3 adam. Kanalımıza ağza olup like koymayı yattan çıkarman oğlanlar ve gizler. Berdi 6. komanda öyle 13. komanda. Berdi 13. komandadan bir yıkılya. Uy 6. komandadan. O berdi Max da komandadaşını öldürüyorlar.
13. komandadan 3 adam, 6. komandadan 1 adam mal verdi görülün. Ertir 20 kotuda efirimiz yana vardır, lobbylarımız vardır. Olanlar gelir yadınızdan çıkarman. Kanalımıza agza olup janjaga da basma yattan çıkarman, janjaga da bassanız bizim lobbylarımız açılan vakti size avtomatik sapşayneler barar ve şonları görüp girip bilersiniz. Nerede Max takama maşinal gaytti. 18. komandanın 8. komandamdan berdi yakınıza. Berdi İsrail'in yokucuydu. Aydın'da 8. komanda. Näme sorularınız vardı? Komentariyada yaz sorap bilersiniz, cevap verir. 20 adamımız ve 9 komandamız kaldı. Görelim bu oyunumuz haysi komandamız güçlü oyunu bilen pobeda almaya başarır. Berdi 8. komanda. 18. komandanın üstüne gidiyor atıyor. Ve berdi 8. komanda. İdra'yı öldürmeyi başardılar. Berdi 7. komandadan 2020 Kerim 13 ile Faruk 12.08. Yedinci komanda tarafı 10. komandamız yakınlaya. Berdi 10. komandamız drop alırlar. Takama doktor ve Google 3078. Ulan yakından 6. komanda Max takama. Berdi Max takım 10 komandadan bir nikme başar ya 10 komanda Berdi Max takımını öldürüyorlar. 10 komanda 25. komandamızda yakın Leon takımı tak 3 tak var Leon takımı 2. Bunlarım 10 komanda taraf seyret dolar verdi. Berdi 20. komanda bile. 20. komanda. Yıllar 10. komanda. 20. komandadan 4 adam Tama Doktor, Ural, Sakar, Kilstor ve Pozitivik. Berdi Tama Doktor 2 alır. Ve Berdi takatağım 2 20. komanda. Berdi
takamasak takata öldür yer. Yirmenci komandadan 2 adam yerde. Ilham Ertin nesip bolsa bayraklı oyun bolar. Berde 20 komandamızdan 3 adam alıptır. Berde 20. komanda taraf 10. komanda var. 20. komanda. Berde 20. komandada. Berde maru şahu Cahan Leon takamanik bu başar yar. Berde Leon takımı 2 maru şahu Cahan öldürdü. Görürser 20-30 abişin lobularımıza başlayalım ondan sonra şu oyunun arasında bir oyunumuz bayraklı olur. Toşni birinci oyunumuz deyip aytıp bilecek. Hemen birinci oyunumuzda olmama mümkün, bolmalı mümkün. Yani erteğin devamında bayraklı oyun bolur hukman. Valla dostlar, oradan Instagram'da profilimde de var, YouTube'un silkası dostum. Yank Ilham Instagram'a yazdın aşağıda profilimde var. Görülün 14 adamımız var, 5 komandamız kaldı. Son koyunumuz, haydi komandamız, pabede bilen bu torma başarar. Var dostum, alp format kosadır, liçkan uğradır. Sekizinci, 13. 20. komandalarımız beyazı yakın. 8. komanda zona taraf yürüdüler. Verdi 20. komandan 8. komanda öldürme başarıyor. 7. komandadan 2020 Kerim ile Faruk. Google diyen cheater diye. Haydi komanda. Şumay. Komandada komandalar üstüne var vatir verdi. Kuka 10. komandadan bir Nikko başar ya öldür ya.
Cheater däl olanlar. Cheat diýer ýaly berdi. Google hiçsat ýok. Mene oramok. Cemiyet adamımızı 3 komandamızı galyp berdi. Faruk 2020 Kerim galdyk bilermi? Yok. Berdi 2020 Kerim ýene ölýär. Google berdi. 7. komandany öldürmek başardy. Cem 5 adamımız var. 10. komandamız, 8. komandamız. Görülen hayt komandamız haberi alma başardı. Olanlar yine oraya da gatlypdan bu son klubimizdir. Erteri 20 kotyda yine oýunlarymyz açylar. Gatnaşma ýatdan çykarma. Berdi takıma takı 8. komandadan birini öldürmek başardı. Azadyňam Canaz. Görülen son koýunumuz haýsy komandamyz pobeda bilen diýipler. Berdi 10. komandamyz şunlukyn 8. komandany öldürýär we pobedany almagy başarýar. Maladiýet olanlar gatdy go oýun boldy bugün oýunlaryňyz üçin köp minnetdar baryňyza. Son klubymyzyň eňisi manyak doktor takymyz we Google. 2-nji orun Cemşit Azat Şerrambo Didar 10-08 3-nji orunumuz boldy Faruk 12-08 2020 Kerim 10 Şumerdan Kerim Kowal